Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyny iň köp okulan maglumatlaryň başyny, şeýle-de iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny analiz. Türkmen hökümeti öz ýalanyna öz solaşdy diýen atlan çap edilen makale we gepleşik çekýär. Covid-19 we Türkmenistan Amy derýanyň suwy we balygy gadagan edildi. Arassyzlyk terişdeler üçin pul toplanýar. Aşgabatda altyn garakçylygy güýçlenýär. Ejir çekenleriň hemmesi polisiýa ýüz tutmaýar. Türkmenistanyň ýene bir esker özüni helakledi. Merhumun gowşaklykda aýplanmak ähtimallygy bar. Squire Patton bogus şirketi maliýe dawalary boýunça suwutda Türkmenistany üstünlükli goranyny habar berýär diýen atlan çap edilen maglumatlarymyz, habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenlerimiziň başyny hem başda hem aýdyşymyz ýaly analiz. Türkmen hökümeti öz ýalanyna öz solaşdy diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Covid-19 we Türkmenistan Amy derýanyň suwy we balygy gadagan edildi. Arassyzlyk terişdeler üçin pul toplanýar. Aşgabatda altyn garakçylygy güýçlenýär. Ejir çekenleriň hemmesi polisiýa ýüz tutmaýar. Aşgabat döwlet dukanlaryny ertesi gün üçin nowata ýazylmagy agşam ara baran adamlary polisiýa dargadýar. Covid-19 Türkmenistanyň köpçülikleýin çäreleri dowam etdirilýär. Okuwçylara karantini uratmak gaýbatlar atylýar diýen atlan çap edilen gepleşikler hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň tomoşaçy çekenleriň başyny alyk nowatlaryny dawa jenjeller dörýär. Virus sebäpli öýde petiklenmegiň fonunda başgaladaky zorluk artýar. Men insaniýete hyzmat etmek isleýärine atlan çap edilen videolarymyz çekýär. Koronavirusyň dören ýeri, Hytaýyň jedelli öl wazarlary, Türkmen görnüşleri 15-nji hepdatly fotosergilerimiz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde okuwçylarymyz Covid-19 Türkmenistanyň köpçülikleýin çäreleri dowam etdirilýär. Okuwçylara karantini uratmak haýbatlar atylýar diýen atlan çap edilen maglumatymyza okuwçylarymyz reaksiýa bildiripdirler. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň bolýan temalaryna ses goşmagy, öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi, garaýşlaryňyzy ýazmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini global energiýa, newit bahalary baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu şu hepde, ýagny 22 aprelde newitiň negatiw bahasy dünýäde nämeler bolýar diýen atlan bu barada ýürüýte düşündiriş maglumatyny çap etdi. Dünya ýüzündäki koronavirus petiklemeleri 20 aprelde Abbaşanyň çiğ newit nyrklarynyň taryhy pete gaçmagyna sebäp bolandan soň dünýä ykdysadyýaty ýene-de bir görülip estilmedik zarba sedewar boldy. Käbir täzirleriň Abbaşanyň geljekki newit şertnamalaryny satyn alyp hakykatda olaryň ýerlenmegi üçin başga ýerlerine pul tölemek teklip etmekleri netijesinde dünýäniň bir topar ýerindäki aksiýa bazarlary durnuksuz ýagdaýa düşdi. Bu ýagdaý Abbaşada öndürilen newitiň bahasynyň sanawda taryhda ilkinji gedek $0 bahalanmagyna alyp geldi. Birleşen Ştatlarda ýüz beren negatiw newit bahalaryndan soň Brent Crude, ýagny Brent markaly çiğ newitiň we orsiýetde öndürilen Ural newitiniň bahasy hem epesli pete gaçdy. Azatlyk Abbaşanyň newit bahalarynyň taryhy çöküşiniň sebäpleri hakyndaky esas sowallara jogap bermegi makul bildi. Eýsem global newit bahalarynyň taryhy aşağı gaçmagyna, arzanlamagyna näme sebäp boldy? Koronavirus pandemiýasy üpçünçiligiň aşy ýokarlanmagy we ammarlarda ular tıkmaşlygyň döremegi bilen dünýä ýüzündäki newit tesgalaryny tas soňuna çenli püröpür dollara getirip dünýädäki newit talaplaryna ullokan başagaýlyk saldy. Esasy bazar güýçleri bolan teklip, talap we isleg sebäpli söwdegarlaryny may ýa-da iýun aýlaryna çiğ newit ýerlemek üçin geljekki şertnamalary satyn almak isleýän aljylary tapyp bilmän kötenýärler.
Bu ýagdaý Newitin geljek üçin baglaşylmaly şertnamalarynyň bahasyny aşağı gaçyrdy. 21 aprelde Demirgazyk deňdiniň Brent markaly Newitiniň Uralyan narhy bir gijede iýun aýyna ýerlenmeli Newit üçin barrel $12 golay arzanlap 18 ýyl içinde iň pes bahadan barreli $17 satyldy. Bir şu ýylyň ýanwar aýyna bolan iň ýokary derejeden 60 göterimden gowrak pese gaçylmagyny aňladýar. Brent Crude Newtini onuň ABŞ-daky görnüşinden has aňsatky ardan usully gerek yerlerine aşyryp bolýar. Sebebi ol göni Demirgazyk deňdinden alynýar. Günwatar Texas aralyk wagty ABŞ-nyň yeňil çiň mal narhlary hem 20 aprelde may aýyna ýerlenmeli Newtin bahasynyň her barreli ayırmak $40 satılmak bilen tarihte ilkinci gedek negativ ýagdaýa düşdi. Gysgaça aýdylanna, islegiň uly bolmalygy bilen bir hatarda dünýä bazarynda Newitin hasken artykmaçlygy emele geldigi Newit kompaniýalaryna inni olar saklamagy artykmaç yer galmady. Eýsem geljekki Newit şertnamalary näme? Newitin geljekki şertnamasy söwdegarlar tarapyndan geljekde belli bir wagtda belli bir bahadan Newit satyn almak ýa-da satmak üçin baglaşylýan kanuny alalaşyk bolup durýar. Geljekki alalaşyga girýänler şertnama laýyklykda öz üstlerine alalaşygy şertnamanyň şertlerini görkezlen bahada we senede ýerine getirmek borçnamasyny alýarlar. Bu Newit täzirleriniň hakykatda Newitin geljekde boljak bahasyny bil baglap jedel eden ya kumar oýnanýaly bir işe baş goşýanlyklaryny aňladýar. Olar geljekki Newit şertnamasyny görkezlen baha bilen söwdanyň bellenen senesindäki Newitin hakyky bahasynyň arasyndaky tapawutdan girdejik adanmak umydyny edýärler. Eýsem Newitin bahasy nädip negativ bolýar? Bu odal hiç wagt bolmany. Hatda muňa ýakyn hem gelinmänli dip Texas ştatynyň Dallas şäheriniň Gladstone Capital Management edarasynyň dolanyrjysy Tim Bray aýdýar. Biz Newit üçin geljekki şertnamada hiç wagt negativ bahanyň bolanyny görmedik diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Günwatar Texas aralyk bahasynyň ýagny WTI'niň negativ bahasy may aýynyň geljekki Newitlerini satyn alan söwdegarlaryň innikade ýerlenmeli Newit üçin başga ýerlerine hem töleg tölenmegini teklip edýänligini görkezýär. Emma analitiklerin köpüsü Newitin negativ bahasyny teknik mesele hökmünde häsiýetlendirýär we munyň geljekdäki şertnamalaryň ýazılşy bilen baglanşyklydygyny öňe sürýär. Olar aljylaryň köpüsiniň Newiti may aýy üçin näle eýsem iýun aýyna ýerlemek üçin satyn alýanlyklaryny bellediler. Hormatly dinleýijiler, siz global Newit bahalarynyň tarihte görülmedik derejede aşak düşmegi bilen bagly düşünürşimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Azatlyk we Azat Ýewropa Radiosynyň Merkezde ýurtlary boýunça analitigi Bruce Panner'in analizi bilen dowam etdirýär. Bu analiz Türkmen hökümeti öz ýalanyny öz solaşdýan atlan Azatlyk Radiosynyň web saýtyna 20 aprelde çap edildi. Türkmen hökümeti öz ýalanyna özü çolaşdy. Türkmenistan esasan çöller bilen örtülenir. Çöller bolsa salgynlary bilen meşhurdur. Çölde adamlar uzakdan köplenç suw ýa-da oazis ýaly hakykatda ýok zatlar görýärler. Türkmen hökümeti Türkmenistanyň daşyndaky adamlardan şolary görmeklerini isleýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlap ähli türkmen resmiýetleriniň pikiriçe Türkmenistanyň ýok zat ýok, adamlar bagtyar, binalar owadan gelecek ýalkymly. Ýurdun içindäki adamlar bolsa hakykatyň başgaçadygyna gaty gowy düşünýärler. Olaryň köpüsi heniz gutormanka, un, şeker, nagyt pul almak umydy bilen dukanlaryň ýa-da banklaryň daş ýüzüne ýerertirden olar açylmanka, hatda ondan ozar nowata durup başlaýarlar. Käbirleri bolsa gatan çörek böleklerini gözläp zirzibil dörýär. Ýurdun daşyndaky adamlaryň köpüsi ýurdun içinde bolup geçýän wakalary barada hakykaty bilýärler we Türkmen hökümetiniň beýik sepgitler barada aýdýanlaryna kän bir ynanyp barmaýarlar. Ýöne goloýdy kimdir biri Türkmen häkimetleriniň aýdýanlaryna ynanaýdy we bu ýurdu daşardan geljek ören zerur ýardymdan mahrum etdi. 15 aprelde Türkmen hökümetine tarapdar websayt orient.tm
koronavirusun ykdysady we saglyk pudugy ýetirýän täsirini ýeňip geçmeklerine ýardam bermek üçin Ýewropa Birleşiginiň gowşak ýurtlary 20 milliard euro meşberini Ýewropa Topary adly maliýe himayatyny taýýarlaýanyny habar berdi. Bu maliýe himayaty Merkez Aziýa ýurtlaryny hem öz içine alýar. Ýöne Ýewropa Birleşiginiň bu himayatynyň diňe Kyrgyzstan 36 million euro, Täjikistan 48 million euro we Özbegistan 36 million euro kömek alar. Näme üçin Gazakystan we Türkmenistan himayet almaýar? Sebäbi Ýewropa Birleşiginiň kriteriýalaryna laýyklykda bu iki ýurdun hökümetleriniň berýän ykdysady görkezjilerine görä olar gowşak däl. Aslynda bu bütün dünýä bankynyň kriteriýasydyr. Görnüşinden Ýewropa Birleşigi şondan peýdalanýar. Bütün Dünya Bankynyň adam başyna düşýän milli girdeji boýunça çaklamalara esaslanyp berýän reytingine görä Gazakystan we Türkmenistan ortadan ýokary girdejili ýurtlaryň hataryna girýär. Bu ýurtlarda ortaça ýyllyk aýlyk $4086 bilen $12615 aralygyndadyr. Türkmenistandan gaçyp çykan türkmen aktivistleri tarapyndan Ýewropadan dolandyrylýan Türkmenistanyň Kronikasy web-saýty 16 aprelde beren habaryna Türkmen hökümetiniň ýurtda ýyllyk ortaça aýlygy $7065 mösberine kesgitlendigini ýatlatdy. Habarda bu görkezijiniň $1.3,5 manat mösberine kesgitlenen valyutanyň ýurt içindäki resmi alys-çalys bahasyna esaslanýanlygy bellenilýär. Manadyň hakyky hümmetini açyp görkezýän gara bazaryň narhy boýunça ýurtda ýyllyk ortaça aýlyk haky $1200 töweregindedir. Belli üçin aýdylsa bu görkeziji Türkmenistany ortadan pes girdejili ýurtlaryň sanawynyň aşaky bölegine girderdi we Ýewropa Birleşiginiň himayatyna degişli ederdi. Türkmenistan hakykatdan bu ýardymdan peýdalanardy. Türkmenistanyň ozolam esasy azyk önümleriniň gytçylygy bardy. Bu gytçylyk 2016-njy ýylda başlandy. Ähli goňşularyna koronavirus keseli hasaba alynan Türkmenistan häzirki wagtda serhetlerini öňküsinden beter has berk möhürledi. Harit taşayan ýük ulaglary Türkmen serhetiniň Eýran we Gazakystan tarapyndan günlerçe garaşýar. El yeterli azyk önümleriniň we günnelik haritlaryň bahalary ýokarlanýar. Azatlyk radiosy paýtagat Aşgabatda polisiýanyň indi şäher girilgilerini, awtobus mendillerini, mekdeplerde we beýleki jemgyýetçilik desgalaryny adamlaryň gyzygynyny ölçemeldigini habar berdi. Ýöne döwlet adamlaryň gyzygynyny ölçemekleri üçin polisiýa işgärlerine termometr bermedi. Oňa derek olaryň özleri termometr satyn almaly edildi. Türkmen häkimetleri hususan halkyň çekýän jebri barada hakykaty aýdan bolsa-da, belki Ýewropa Birleşigi Türkmenistana adynyň 36 million euro bererdi. Bu meselen polisiýa işgärlerine termometr satyn alyp bermek üçin ýeterdi. Ýöne eger Ýewropa Birleşigi Türkmenistany şeýle himayet bilen üpçün etse, Birleşigiň käbir resmilerine Türkmenistany kimdir birine degişli bolan Nemis banklarynaky 24-25 milliard dollar töweregi pul barada sorag dörerdi. Türkmen hökümetiniň döredýän salygyna görä ýurtda hemme zat gulalygylyk we ol haýyr sahawada mätäş däl. Muňa soňky mysal Haçan Abaşanyň Aşgabatdaky elçixanasy 6 aprelde onlarca Amerikan raýatyna Birleşen Ştatlara dolanmaga ýardam berenlik üçin Türkmenistana minnetdarlyk bildirip ýaýrydan beýanatydyr. Şeride beýanatda Abaşanyň Türkmenistany COVID-19 pandemiýasyna garşy görüşmekde laboratoriýa sistemalaryny taýýarlamak, keselçilikli ýagdaýlary gözläp tapmak we epidemik gödäwçiligini aktivleşdirmek, çäre görmek üçin tehniki bilermenleri taýýarlamak we taýýarlygy üpçün etmek, töwekkülçilikler barada habar vermek ýaly maksatlar üçin $920,000 mösberine saglyk ýardymyny berýänligi. Şeýle-de Abaşanyň soňky 20 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň diňe saglyk pudugyny $21 million, jemi $201 million gowrak ýardam berenligi aýdyldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi beýanat ýaýradyp bu maglumat ýalan idi. Ýöne Türkmenistanyň Abaşa kompaniýalary bilen umumy bahasy $3,5 milliard barabar bolan 167 sany taslamany şertnamany durmuşa geçirenligini sözüne goşdy. Hormatly dinleyijiler, bu syňyna aýdylan pikirler awtoryň, ýagny analitik Bruce Panier'in özüne degişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz owan sanyna habarçymyz jurnalist Saýmerdan uly Murady. Saýmerdan uly ozady
orada aý bilen bagly maglumatlar berseňiz, sebäbi bu ýyl Ramazan aýy COVID-19 ýa-da koronavirus pandemiýasy sebäpli girilden çäklendirmelere gawat geldi eýsem, Owganstanda adamlar orada aý bilen bagly nähil çäklendirmelere sebäp bar bolýarlar ýa-da bu ýagdaý umumyň kadalymy? Owganstanda orada aýynyň 1-nji güni 24 aprelde başlandy Owganstanda. Owganstan boýunça halyk oradasyny tutdular. Tarawa namazlarından başladylar. Hemen hatim edip başladılar. Ýöne Owganstanyň Hac we Awqaf ministerligi orada aýy akşamlary orada bunu utarandan soň magyp kılýarda başlanandan soň utarandan soň şol tarawa namazyny mescide barıp okumasaň adam bolýar diýip fetwa çykardy. Çünki şu koronavirusy var. Şu koronavirusy gorksalýa köp adamlar gatnaşyp bir ýerde deňmeden durup namaz kılsalar, sol koronavirusyny ýoklaşmaga ahmal. Şonuň üçin şu koronavirusyna garşy görüşçün ýani şonuň gorunmak üçin şu tarawa namazlaryna, hatym namazlaryna gatnaşmagy diýip fetwa berdi Owganstanyň Hac we Awqaf ministerligi we ahullar jemgyýeti. Ýöne şoňa garamazdan halk şol tarawa namazyna gatnaşyp başladylar. Türkmen owullarynda da ýaramazdan gelip başladylar. Çağallar. Ondan soň tarawa namazyna okap başladylar we hatym okap başladylar. Tarawa namazlarynyň ýany. Dogry. Saýmyrdan ulun howpsuzlyk aladalary baradaky mesele geçdik. Orada aýynyň gelenligine İslam dünýäsinde iň bir mukaddeslik hasaplanýan aýyň gelenligine garamazdan şu aýyň gelmegi bilen bilelikde Owganstanyň İslam döwlet toparynyň jeňçilik hereketleriniň güýçlenýänligi hakynda hem maglumatlar gelip gowuşdy. Bu arada siziň ýazan makalaňyz Azatlygyň websaýtynda hem çap edildi. Eýsem bu ýagdaý barada dinleýijilerimize has anygyrak gurrun berip bilmezmisiniz? Nämeler bolup geçýär? İslam döwlet toparynyň jeňçileri hemem bir Ramazan aýy bilen baglykda. Owganstanyň hökümeti, Owganstanyň Hac Awqaf ministerligi, Owganstanyň ahullar geňeşi we beýleki dini uramalar şu jeňçilerden taraplardan kaýyş etdi. Şu orada aýynyň hurmaty üçin dinleri ýatyryn, şu atışyklar besedin. Orada aýynda, çünki orada aýy bir asudylyk, parakatçylyk aýy, bir-biri azar bermezlik aýy, bir-biri bilen makatnaşyklary gowsaklamak aýy, birine rahimdarlyk aýy, mukaddes aýy, şu mukaddes aýda iň bolmanda şu orada aýynda şu atışykları besedin, atışykları ýatyryn diýip kaýyş etdi. Şoňa garamazdan atışyklar Owganstanda dowam etdi. Çünki dinem güýçlendirdi jeňçiler. Indi şu İslam döwleti adly toparynyň Khorasan adly bölümi Demirgazyk Owganstanyň Badakhşan welaýatynyň boý görkezdi. Şu Badakhşan welaýatynyň Jürm adly etrafynyň Hostak diýip bir ýeri bar. Şu Hostak diýen dağ bilýärinde bir uly harby turgulleşik merkez döwletdir. Daesh topary. On Daesh toparynyň agalarynyň aglabasy şu merkezde awy ýurtlardygyny welaýat häkimi Zikriya Sauda metbuata beren gurumunda aýtdy. Şol yerli ýaraglylardan İslam döwleti adly toparynyň militarlary yerli ýaraglylardan harby ordan tälim berýär. Ondan soň şol Daesh diýip adlandyrylýan toparda pulum köp. Orada yeterli ýarag döwrelap harby enjam hemme zat bar diýip gurunlarya metbuata. Olar Badakhşan welaýatynda dağ magdanlary bar, hem altyn kany bar. Sol altyn kany dağ magdanlaryndan Daesh topary ýeläpdir. Şondan hem solar peýdalanýar, şonu kup çıkaryp satyp dağ magdanlaryndan köp masal kazanç etýärdi. Yerli Badakhşan welaýatynyň yerli resmileri aýdýar. Sol Badakhşan welaýatynda häzir Daesh topary işlenip başlandy. Daesh topary Badakhşan welaýatynyň Sotaýda tälim alyp şolaryň İslam döwleti adly toparyň harby turgulleşik merkezinde harby ugurdan tälim alyp Demirgazyk Owganstanyň beýleki welaýatlaryna ýardy yerli resmiler aýdýar. Ýagdaý şeýlerek bolupdy. Ondan soň Owganstanda bolýan aýrylgan ýagdaýlary, aýrylgan terroristlik hüjümlere, ganly terroristlik hüjümleriň jogapçylygyna İslam döwleti diýilen topar üstüne alyp başlady soňky döwürlerde. Talip topary boyuna alman,
İslam döwleti diýen topar biz amala aşyrdyk şu dinler diýip başlady. Inçeme şu Kabulda bolan beýleki ýerlerde bolan hükümleri şu İslam döwleti diýen topar öz üstüne alyp başlady. Saýmerdan ol indi bir İslam döwlet toparynyň beýle güýçlenmegi, beýle batyrlanmagy näme bilen bagly bolup biler? Munyň arkasynda nähil güýçler durýar? Bu arada yerli synçylar ol ýa-da beýle pikirler aýdýarlarmy? Bu arada türlü fikirler var. Ne hazır şu Amerika'nın Birleşen Ştatları bilen Taliban hareketinin arasında bağlaşılan alaştıktan sonra Afganistan'ın hükümeti bilen Taliban'ın arasında parakatçılık boyunca gepleşikler başlanır diýilen umut var. Talibanların bir topar dengileri erkinliğe koy verildi. Türmeden boşaldı. Talibanların şu ödyanında saklayan Afgan güýçlerine degişli bir topar tutsakları boşalttı. Sol esasda indi gepleşiklere girişler, Afgan gepleşikleri başlanırlar. Sonra Taliban toparı şu Afgan hükümetinin dibine gelip girer. Ya olmasa şu Taliban toparının bir razıligi bilen bir Afganistan'da bir täze hükümet ortak gelir diýen umut var. Sonun Taliban'ın yerini tutmak için dahi toparı harekete girdi. İslam devleti adlı toparı harekete girdi. Ve bunu hem kabir regionun toparları, gullukları oldu ya deyip kabir Afgan resmiler aýdýar. Hususan Pakistan'ı aýtýarlar. Ama Pakistan bunu reddetýär. Şu dahi toparını olduýanlygyny. Arada biri tutsak edildi. Şu dahi toparının Khorasan bölümünün başlygy diýilip Aslan Faruqi diýen bir o Pakistan'ın raýaty, Pakistan'ın erkin zonasynyň raýaty. Aslan Faruqi 30 ýaragly ýaralar bilen tutuldy Kandahar welaýatynda. Afgan hökümeti tutsak etdi. Şol Afgan hökümeti Aslan Faruqi tutsak edenden soňra destene Pakistan'ın hökümeti şonu Afganistan'dan sorak başladı. Aslan Faruqi'ni bize tapşırındı. Ondan sonra sual ettik. Onu bizim gayetimiz. Şimdi şu Pakistan arkalı geliyor. Olaha doğru hakikat şu Pakistan'ın geliyanlığı. Daha iş toparının ve İslam devleti adlı toparının yargılarının, Talibanların Pakistan'da terbiye alyanına onun hakikatlığı aydılıyor. Şimdi Daesh toparının amsıl Pakistan'ın geliyanını Afgan resmiler aydılıyor. Pakistan arkalı geliyor. Merkeze Aziyalı militarların Pakistan arkalı geliyor. Böyle ki Beşeyyutlu yöneticilerin Afganistan'a Pakistan arkalı geliyor deyip aydılıyor Afgan resmileri. Elbette bu arada Pakistan'ın hükümeti onu reddedip geliyor. İyi güzelliği yok. Terörçülere kömük veremiyor. Belki terör toparından bizim ejderçekýär Pakistan'ın hükümeti aýdýar. Hormatly dinleýijiler, Kabulda habarçyňyz Saýmerdan ul Murady bilen söhbetdeşlik dinlediňiz. Şonuň bilen Kepdäniň zeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.